Salam Recepov. Salam Maral molim. Bowmaýa daylaňyz. Daýyş Tamam işleýäňizmi? Bowmaýadymyz. Ýaşy molim. Bugun bu ýerden gidenme 20 ýyl boldy. Ýene de salama geldim. Oňarypsyň, hoş geldiňiz mektebimize. Sag bolun molim, sag bolun. Ýöründe mektep ýyllaryny ýatlaýyn diýsen. Eger mümkin bolsa. Hoca Nefes mektep sana näme berdi? Molim mektep maňa dogan ýaly dostlary berdi. Bilim terbiýany berdi. Durmuşa taýýarlygy berdi. Agzy berligi, jebisligi, zähmet söýürligi, umuman aýdamda molim men bu ýerden gatykýan adamym. Hoca Nefes, sen mektebe näme berdin? Men ömrümün en gyzykly ýyllary bolan çağalygymy, jahilligimi, has dogrusy, ähli zadymy, duýgularymı berdim molim mektebe. Şu gün kim öğretçi? Gel şu küfeler yazıp bir ay. Olim, sağ olun beren ýatlamadan üçin. Tagaman işleň, saglyqda görüşelim olim. Bolýa, Hoca Nefes, sizem sagaman işleň, okuwçylar üçin mektebiň gapysy elmi dama açykdyr. Nesip bolsa ýene geler durarys olim. Sağ olun.